zıda etmesin. Dostlar hiç binnäni yaradan Allah akylyny aýryp zıda etmesin. Bergen akylyny alyp nauzu billah malu mülkün tagtyny taraz etmesin. Yürümeyin kamil şiyan iline. İntidardır ayrılığın yolunu. Yeter olup bir zalimin golunu eýäm hiç binnäni mätäz etmesin. Watan aýrylan ağlar ızlaşyp, tapa bilen geçen ömrüni sözleşip, ahyn çekip dönüp eýdin gözleşip hiç iýilini ýurtdan ihraz etmesin. Hiç kim muňlu bolup galmasyn garyp. Daşyn garap iýil güne telmurup, agzasyna şikes gelip sargyryp, ne kuwat, ne tuan naraz etmesin. Magtym uly, Huda tawfik berenne, her turup ýalňyz ýollar ýörenne, tarikatynyň ras ýoluga girenne, ýoluny şeytan urup, du paz etmesin.